Esenlikler ildeşler. Fatma abla, Fatma hanım hoş geldiniz aramıza. Tekrardan sizi görmeye aramızda hoş geldiniz. Fatma ildeşimiz yakında Türkmenistana gidip geldi. Şu Türkmenistanda başından geçirenler hakkında bugünkü gepleşigimiz gidenden daha gelinçeli nämeler yaşandy Türkmenistanda, nämeler bolup geçdi, nämeler başyna geldi. Şular hakkında bugün özara gürrüňdeşligimiz. Başyndan başlasak size birnäçe soraklarym bar Fatma hanım. Näme üçin, näme sebäpden gitdiňiz Türkmenistana? Türkiýede näçe ýyldan bäri birinjiden, näçe ýyldan bäri siz Türkmen Türkiýede näçe ýyl işlediňiz? Türkmenistana gitmegiňiziň sebäbi nämedi? Näme sebäpden gitdiňiz Türkmenistana? Şular hakynda buyurun size söz berin. Salam ýurtdaşlar, salam Nida. Hoş bulduk. Eýrem siziň araňyza gelenime. Meniň Türkiýä gelenime 6 ýyl boldy. Ýöne men Türkmenistana gitmeli boldum, sebäbi pasport meselem bilen, şu pasport meselemi çözmek üçin gitmeli boldum, gitdim-de geldim. Türkmenistana gidenimde köp zatlar başymdan geçdi. Ýöne men gidenimde, Türkmenistana baran wagtymda men dogry gürrüň aýtsam, köp zatlara ýaman köp geň gördüm. 6 ýylda şunday ötgen ýurdumyzyň içi, ýagny aklyňa sygar ýaly zatlar däl, olar köp zat aýdyp bersem, gaty kyn, gaty agyr, gaty ajy günler orda bar, adamlarymyz gaty köp ýagny nime geçirýärler-de başyndan köp ýeter ýetmez köp hor adamlarymyz. Ýagny men şu Türkmenistanyň giden wagtymda uçakdan düşdümem, dogry gürrüň aýtsam şu uçakda уже bizde başlady-da şo ýerden pul almagyň birinji metody. Dünýä boýunça koronawirus ýok wagtynda bizden koronawirus üçin pul tölendirildi, töletdiler. Ony töledik 62 manatma. Täze pul bilen şuny ýaly edip bizi garşyladylar. Ýagny Türkiýeden baransoň. Bu zatlar gaty agyr degýär, sebäbi koronawirus bar wagtynda biziň ýurdumyzda koronawirus ýok diýip her ýere jar çekdiler. Ýamanam agyr degdi, ýamanam geň galyjy bu zatlar-da bu dogrusyny aýtsam, bu puluň bir işlemegiň bir metody bolupdyr aňyrda. Her bir zady pula öwrüpdirler. Şeýdip biz bardyk, aňyrda güwälikden ötmeli bärde güwälik diýýärler. Aňyrda biz näme walizlarymyzy geçirende 3 sagat ynanmarsyňyz men öz ýurdumda 3 sagat şo güwälikden ötmek üçin 3 sagat garaşmaly bolduk hemmämize. Ötdük, öten soňam aňyrdan şum giden problema bolup gitdi-de barynçak öýümize ýetdik. Çagalaryma goşuldym. Ýagny bu zatlar aýtmak gaty biraz maňa tolgundyryjy gelýär, sebäbi çagalarymy men 6 ýyl görmedim, 6 ýylyň içinde hem gaty köp ajylar çekdik, günler gördük. Ol zatlar hemme türkmeniň başyndan geçendir, hemme eneniň başyndan geçendir-de, her bir türkmeniň başyndan geçýär, ýagny öz ýurduňdan, öz maşgalaňdan uzakda durup, çagalaryňa gowşan wagtyňda her kimde hem bu duýgy bolup bilýär. Bu duýgy gaty Düşünýändir bu duýgyny her bir adam, şu daşary ýurtda işläp ýören türkmenlerimiz her biri-de erkegi, aýaly tapawudy ýok. Olar bilýär nähili bu duýgulygyny, gaty agyr bolýan çagalaryny görende. E şeýdip biz çagalar bilen görüşdik. Soň bismillah diýip başladyk. Şu ýerde ýaşap dowam edip başladyk-da bolup. Pasport meselesi geldi öňümde. Şo pasport üçin köp çabalanmaly boldum. Talon almak üçin gaty problema boldy. Adamam köp däl, конечно, bizde Türkmenistanda bärdeki bilen deňeşdirende biziň ýurdumyzda adam halkymyz aza. Şonda hem ýaman köp problemalar, köp önümizde böwetler, problemalar koýýarlar. Şolardan geçmek üçin hem gülleri geçirmeli, garaşmaly, bolar bolmaz zatlary öňe koýýarlar-da problemalar. Ine şuny ýaly zatlary başymdan geçirdi diýip. Zat edýän. Ýöne onam şonuň ýoly bar, ony her kim hemme kimem bilýär nähili ýol. Şo ýol bilen almasaňam bolmady. Siz ine gidip geldim diýeňizde näçe aý bolup gaýtdyňyz Türkmenistanda? Näçe wagt bolup gaýtdyňyz? Soňam gitmegiňiziň sebäbi nämedi? Men gidenime iki ýarym aýdana köp boldy. Meniň gitmegimiň birinji sebäbi şu pasport. Pasport boldy sebäp. Ikinji soňam şu pasport oňarmasam bolan ýok. Soňam şu çagalaryma gaty köp göresim geldi, küýsedim. Ene-de bunu her kimem şony bilýär. Şu pasport meselem bilen gitdim. Pasporta meselesini çözmeli boldy, çözdük ýany. Ýöne men şu ýerde şu pasportymy alýança näçe aý, bir aý garaşdym, bir aýyň içinde hem nämeler gördüm. Köp zat gördüm. Türkmenistanyň içinde halkyň ýagdaýyny görüp, gaty gynandyryjy zatlar boldy. Men şol Türkmenistana baranda Ynanmarsyňyz, şu baran günümden tä gaýdanyma çenli diňe merekä gitdim diýsemem bol ýalňyş bolmaz. Sebäbi köp ölüm-ýitim köp. Biziň ýurdumyzda, meselem, Lebaply Çärjew şäherinde gaty köp ölüm-ýitim boldy. Meniň tarapdan gaty köp boldy. Şol enem tarap, atam tarap gaty ýaş-ýaş, ýetmişe ýetmedik garyndaşlarymyz öldi keselden. Meselem, bir sany aýal doganymyz bardy, dwaýudny diýýäs-de indi rus dilinde bolsaýam. Şol koronawirus wagtynda koronawirus kesel bolan, şol Koronawirus keselden soň açylan açylandan soň ýene ýene gaýtadandan bir kesel bolan. Ol nähili kesel? Hiç kim şo keseli doktorlar zat edip bilmändirler, diagnozyny goýup bilmändir, näme diagnozy nämeligini bilmändir. Şeýdibem aradan çykýar şo mart aýlarydy. Mart aýynda ene şuny ýaly ajy günler boldy. Soň özümiň doganym ýogaldy. Şo Bu hakda aýdyp bersem bu ýaman nähili diýsem maňa gaty agyr degýär-de bu doganym hakda aýdyp bersem sebäbi meniň doganym 8 ýyldanam köprak kesel bilen dert çekip ýörendi. Şonuňam keselini dogry düzgün dogry düzgün diagnozyny goýup bilmediler. Başda näme leçeniýe berdiler. Žulutkasyna liçeniýe berdiler. Şol žulutka keselden nime koýdular buna. Näme diýete diýýärlermi şo keselden başlady. E, soň e, gitdi bu keseliň nämesi alyp gitdi. Da höwür aly gitdi organizminde doganymyň. E, iň soňunda hem 2 ýyl mundan öň gaty agyrlaşyp şo köp ugurly bolnisada düşen eken, şonda gowulaşdyran ekenler. Bu gezegem şon ýaly kesellep, gaty agyr ýagdaýda bolnisa barýas, reanimasiýa düşýäs. Reanimasiýa düşende hem agyr agyr ýagdaýda barýar-da, gan gusup barýar. Ýagny iki tarapdan hem agzyndan hem arka tarapyndan ganly barýar. Şeýdip zat etýärler, primat edýärler reanimasiýada. Reanimasiýada hem şu daň sagat 5, 4-den soň barypdyrlar. Onda hem zor bilen şony alypdyrlar-da, kabul ederler. Kabul, priýom diýýärler-de, kabul edýän ýerine onam düşmek aňyra problema, dogry gürrüň aýtsaň. Şo köp ugurly bolnisanyň priýomnasyna düşmegem köp problema. Şoňa düşmek üçinem köp aladalanýarlar adamlar, köp zat edýärler-de, adamlara hiç nähili kömek etmeýärler. Ýerdeki doktorlar bar, doktoryň ýanynda mestralar bar, kömekçiler bolýarlar, şon ýalylar köp kömek etmeýärler. Nähili agyr ýagdaýda barsaňam özüň şo öz çäräňi, öz başyňyň çäräňi özüň tapmaly, özüňem etmeli şony. Näme etselerem şol priýomnasyna girip, şo reanimasiýa aldyrarlar. Sebäbi gaty agyr ýagdaýda barypdyr. Bizem bärden bardyk, şu altylara bardyk, altydan on bire çenli ýanynda bolduk, şo ýerde reanimasiýada bolduk. Ynanmarsyňyz, men şol reanimasiýanyň öňünde oturdym-da, oturdym. Gözüň öňünde diňe jeset çykyp duran-da reanimasiýadan. Ýagny bu zatlary maňa aýtmak gaty agyr-da, agyr bolsa-da aýtmasam bolan ýok. Men gören zatlarymy aýdyp berýän-de, bolýan zatlar bu. Şu köp ugurly bolnisanyň reanimasiýasy ine şuny ýaly ýagdaýda eken. Daň bilen şu sagat altydan soň bir sany jeset çykdy. Soň orada hemmemiz oturypmyz. Soň ikinjisi çykdy, üçünjisi çykdy. Şeýdip meniň doganym. Bäşinji jeset boldy şo güne. Soňunda hem bunu näme diýdiler? Ýagdaýy agyr bolansoň halas edip bilmedik diýdiler. Şony ýaly diýselerem bizere zat diýdi doktorlar. Şo reanimasiýanyň doktory bir bir topar derman ýazyberdiler. Derman getirdik. Kan sor gan soradylar, gana gitdiler gan banka. Şeýdip on bire çenli bizi güýmediler. On birden soňam nime ýogaldy diýip habar etdiler-de daşary çykyp. Aýdyp otursaň gaty kyn-da, gözüň bilen görseň adam şoka düşýän eken. Sebäbi biziň ýurdumyzda diýýärler asuda ýurdumyz bar, parahat ýurdumyz bar, asmanymyz arassa diýýärler. Owa, dogry, asmanymyz arassa, asuda, uruş ýok, zat ýok. Ýöne bizde men şol bolnisada oturamda Men diýdim, bu bärde uruş ýok diýýärler, amma bizde uruş gaty köp, uruş gidip duran. Ol uruş ýany e, düşündirer ýaly däl, ýany doktorlaryň urşumy diýseňem ýalňyş bolýar, ýalňyş bolmaz diýip pikir edýän. Sebäbi doktorlar hiç nähili e, adama hiç nähili kömegi ýok. Hiç nähili e, adama nämesi ýok olarda. Hiç adamy adam ýerinde goýan ýoklar. Olar nähili gipotret berenler doktor bolan wagtynda mestrasy aňyrda doktora men düşünip bilemýok. Sebäbi ine meniň doganym meselem maňa aýtdylar bize aýtdy on birde çykyp aýtdy ýogalanyny amma biz elimize zadyny alyp okanda Istoriýa bolezn diýýärler, okanda 20 minut dokkuza, dokuzdan 20 minut ötensoň jany çykan eken, şeýdip ýazylan eken. Siz düşünseňize, indi bu doktorlara näme diýip aýdýaň? Ýani diýýän-ä, ýaman ýa Türkmenistan içi agyr. Ýagny şu kesel tarapdan aýtsam men, bärde men kesel tarapdan aýdyp oturtman, soňam ölüm-ýitim hakda aýdyp oturtman. Şol keselleri düzük diagnozyny berip bilmen, bejergi bejergi aňyrrakda dursun, normalny, dogry diagnoz aýdyp bilen ýoklar. Şo dogry, nädogry diagnozlaryň üsti bilen köp adamlar ýaş diýen ýok, çaga diýen ýok, ölüp gidip oturarlar. Ýöne bu zatlar aýdylmaýar. Ýöne o zatlar bolup duran. Ine men iki gözüm bilen gördüm şu zatlary. Şol günem bir sany ýaş gelin priýomynda daže alynmady bir sany ýaş gelini. Priýomyna wagtynda alynmady. Şolam agyr geldi. Agyr geldi, şony wagtynda almadylar. Soň alýarlar. Şu alan wagty hem jan berýär, ölýär ýaňky gelin. Ine şuny ýalyam jesetler bar, şuny ýalaram ölümler. Ine bu aýdyp otursaň, gaty munuň yzy üzülen ýok, yzy gidip duran, haly dowam edip durandyr. Ýöne şu adamlar näme diýseňem, özleriniň arasynda şu gep gürrüň aýdylýar, şu köp ugurly hassanada hemme kim närazy ýany zat däl, hiç nähili gowy diýen adyny eşidemizok şu bolnisanyň doktorlaryndan. Şu ýa baran adam agyr ýagdaýda barsa, şol agyr ýagdaýda baran adamy dogry düzgün spasa zat edip bilen ýoklar, halas edip bilen ýoklar şolara hiçem. Kömegem edip bilmeýärler. Ene şuny ýaly ýagdaý. Şeýle soň indi oturan soň hemme reanimasiýadaky hastalaryň ýakynlary bilen bilelikde oturýan ýaly şol ýerde bilelikde oturdyk. Bir aňyrda pul berseň girip bolýan eken. Biz muny soň bildim-de, pul berip girýänini aňyra. Soň biri pul berip giren, şo içindeki bolýan gürrüňini daşa çykyp gürrüň edip berýär-de, özüni özli-özlerine-de indi ýakynda oturansoň diňleýän, diňlemeseň hem diňlenip duran, gürrüň edip duran özleriniň arasynda diýýär ki, Ýaman ýaman bolup çykdym diýdi. Indi özüne gelen reanimasiýadaky özüne gelen hassalaryň ýakynlary girip azjyk bolsam naharlandyryp iýip iýdirip çykýarlar. Beren naharlaram bermeýänlerem bar eken aňyrdan. Yzyndakiler gelenler berýärler şu nahary beriň iýdiriň diýip haýyş edip berýänlere daže iýdirmeýän eken. Hem gözi bilen görüp çykan bir aýal şu ýerde gürrüň etdi. Men içine girip ýaman bolup çykdym. Käbiri heläk bolup ýatany haýsy, ah çekip ýatany haýsy, bitta doktor ýanynda ýok, oturypdylar, öz keýpine çaý içip oturarlar zat diýýänler boldy. Öz ine gulagym bilen eşitdim. Ine men ýurtdaşlar bu zatlary aýtmak gaty kyn, gözüm bilen gördüm-de muny. Käbiri zat diýýän-ä. Ýurduňyzy ýamalaýaňyz, ýene näme etýäňiz diýýär. Biz ýurdumyzy ýamalamyz ýok. Biziň ýurdumyz gül ýaly ýurdumyz bar. Gül ýaly biziň hemme zadymyz hemme tarapdan Allah Taala tarapdan berlen, hemme tarapdan berlen da topragam, güneşem, hemme zat. Ýöne biz ine şuny ýaly doktorlaryň, şuny ýaly bilimsizligiň üstün ýüzünden biz şu güne düşdük. Biziň adamlarymyzyň hiç haýsynyň gadyr-gymmaty galmandyr. Alty ýylyň içinde şeýle bir üýtgeýän-de men öz gözüme ynanam ýok baryp. Bu zatlary diňlemeýem, eşitmeýem, käbirlerine ajy bolýandyr, käbirlerine gulagyna hem ýakmaýandyr. Ýöne ýaksa-da, ýakmasa-da hem biziň ýagdaýymyz şuny ýaly ýagdaýda, agyr ýagdaýda. Bu dereje bolar diýip menem hiç pikir etmedim. Ýöne men Türkmenistana baryp geldim. Men gaty gynalyp gaýtdym. Bir tarapdan begendim, çagalarym bilen boldum, çagalarym ýanymda boldy. Gowy günler öýümde boldumdan, ýöne daşara çyksaň, daşara çyksaň, isleseň, isleseň, islemeseň-de, isleseň-de, islemeseň-de şu zatlar bilen garşylaşýaň. Her bir adamda şun ýaly problema bar. Adamlarymyz kesel, ýagny uly adamlar bolýar diýýäň, ýöne çagalara aýdyň siz, çagalarda hem şun ýaly keseller bar. Ýagny dem gysma kesel, asma diýýärler-de, neme dilinde aýdylsa, doktoryň dilinde aýdylsa asma kesel. Kiçik çagalarda-da bar şol şon ýaly kesel. Sebäbi meniň özüm çagam kesel bolansoň şo çagalar bolnisa köp barýardym. Şo ýerde hem şon ýaly keselleri görýärdim. Ýagny men gaty zat edip gaýtdym-da, ýüregim agyryp, ýaman bolup gaýtdym. Sebäbi bu zatlary görmek, bu zatlary çekmek gaty kyn, ýagny biz bizde uruş bolmasa-da şunça nime problemalar bar-da, ony çözüler çözülebermeli problema bolmaly däl, asuda parahat ýurduň içinde muny ýaly problema bolmaly däl. Esasanam saglyk tarapdan-da aýdyp otursaň gaty kän. Köpüsi ýaşlar kesel meselem we tanadyklaryňy görýäň, ýakynlaryňy görýäň, gepleşýäň, gürrüňdeşlik bolýar-da, zeýrenýärler. Şo keselinden köp adam zeýrenýär. Ine men görüp zat gelen zatlarym şu zat. Men ýöne baramda, gaýdanda hem köp problema bolmady giriş çykyşymda hem. Girip çykdym. Ýöne ine şuny ýaly biziň ýagdaýymyz gaty yza giden saglyk tarapdan. Howamyza aýdyp oturmaýyn, howaýa wapşe bozulan. Ýaly howa ýokdy bizde öň. Ýaňky tozan bolýa, tozanyň reňgine reňgi bar, ýagny tozanyň reňgi on ýaly bolmaly däl, bir hili sary reňk bolýardy. Tozan bolanda-da, howa tozan bolup gidýärdi. Ýöne reňgi şonuň üýtgeýärdi. Düşünip bilmedim men şu ýurdumyň ýagdaýyna men düşünip bilmeýin gaýtdym. Agyr bolup gaýtdym özümem aňyrdan men. Sebäbi ýakynymy ine doganjygymy ýitirdim doktorlaryň ýüzünden. Ine şuny ýaly ýalan geplep bizden ine şunça zat aldylaram. Ýöne bu zatlary aýdyp otursaň Näme diýjegiňi bilmeýän, käwagtda söz tapyp bilmeýän bular etýän zatlaryny, bu nähili doktormy bular, başga zatmy düşünip bilemýok. Ýöne kassap diýerler, men şu ýerde bir zat bellejek, amma kassabam bar-a haýwanyny janyny alanda şonuň jan damaryny bilip, janyny agramazdan bildirmin kesýär. Şolarçaýam ýok bu biziň doktorlarymyz. Ine şuny aýdaýyn, şuny belleýin dedim şo doktorlara. Aýtjak gepim şu, azrak bolsam bir Halal bolsuna işli oturan al oturan aýlyň seniň eliňde o jan erte bir gün seniň özüňem şon ýaly kesel bolýara adamlar şo keseliň içinde ýaşap ýörepdilerde men aýtjak zadym şo doktorlaram şon ýaly gepatit köp rak köp bizde mesele gaty köp çagalarda asma kesel köp ýaýran ýany düşünseňize Men şu zatlary aýdaýyn diýdim-de, Türkmenistanyň ýa biziň ýurdumyzyň ýagdaýy ine şun ýaly ýagdaýda. Asuda, parahat, asmanymyz arassa, ýurdumyz aman. Içiniň ýaşaýşymyzy görseňiz, halkymyzyň, milletimiziň ýaşaýşyny görseňiz, ýüregiňiz param-parça bolýar saglyk tarapdan. Başga taraplardanam köp problemalar, ýöne saglyk tarapdan men köp nime boldum. Şolar bilen köp uğraşmaly boldum, sebäbi özümiň çagam kesel, doganym keseldi, şol zatlar bilen uğraşan köp nimeden soň problemalar bilen ýüzleşen soň şo zatlary görenim aýdyp berene şu problema ullakan problema bu. Ýa zat bolmaly däl. 21-nji asyrda ýaşaýas biz. Giden bir baý döwlet dip agzymyzy o edip aýtýas-da. Biz dördünji ýerde gazymyz, neftimiz. Amma nirde, näme üçin biziň halkymyz bu dereje kesel, näme üçin biziň çagajyklarymyz bu dereje bir bir topar diagnoz bar-da, hemme kiçik-kiçik çagalarda, näme üçin biziň doktorlarymyz bu pes-de, pes, sowsem pes, normalny diagnoz goýup bilen ýoklar. Bu utanç zat. Munday garasaň, bular utanmaly edýän işlerinden, özlerinden bir utanmaly, hiç bolmanda näme iş edip oturanyny hakda bir oýlanmaly. Bir däl, iki däl, ol giden siz göz öňüňize getiriň, bir günde şo güni men reanimasiýada oturdym. Meniň doganym bäşinji jeset, jeset boldy, bagyşlaň, jeset boldy. Biz doganymyzy alyp gaýdan soň, ondan soňam ýene iki sany jeset çykdy. 7 sany. Zatlar hiç zat diýmeli geplemäge menä gep tap bilem ýok. Nida hanym. Sizem bir zat öz pikiriňizi goşsaňyz şu ýerde ine meniň görüp gaýdan zatlarym şulardan. Agyr ýöne ajy zatlar gördüm men ýüregim agrap gaýtdym ýurduma baryp. Hawa, birinjiden, doganym ýogaldy dediňiz, başyňyz sag bolsun. Gaty gynandyryjy. Bu zatlary aýdyp berip oturypsyz, haýran galyp diňleýän-de, aýdyşyňyz ýaly, meniňem gelenime ýene ýedinji, sekizinji ýyla geçdi. Men ýaşan wagtym Türkmenistanda munuň ýaly däldi. Bardy, ýöne siz häzirki aýdyşyňyz ýaly däldi. Ýagny gaty gynandyryjy bu zatlary eşitmek. Ýagny bir günde diýeňiz ýedi sany jeset çykdy diýeňiz. Bu jesetleriň çykmasynyň sebäbi näme? Ine şu doktorlaryň bilimsizligi-de. Soňam ýalňyş diagnoz berip adamlar näalaç bilimsiz bolany üçin näalaç näme edip duranlar-da. Pul ýok gidere, başga ýer, başga döwletlere çykyp näme etmäge ýagdaýy ýok. Agyr keseller köp dediňiz ýaňy ine rak keseli bar dediňiz, sirioz keseli köpeldi az Türkmenistanda. Sadeje sizden däl, ine ýurt ýurtuň içine gelip oturan habarlardan köp eşidýäs-de şuň ýaly sirioz keseli köpeldi. Sirioz keseliniň sebäbi näme ine şu dogry pitaniýa Dogry normalny pitaniýa alyp bilmeýän. Soňam ýagly ýag bizeniň asyl kültürimizde şunuň ýaly ýagly ýemek iýerler. Gaty ýagly. Soňam köp unly, hamyrly zatly iýerler. Ine şundan soňam içki içýärler erkeklerimiz köp içki içdiği üçin spirtnoý. Ýa sadeje erkekler däl koneşno. Bizeniň kültürimizde bar şunuň ýaly içki içmek. Ana şundan bagyr hastalygy köpelýär. Soňam ine howadan diýýäs. Hazir howa aldygymyz habarlara görä gaty üýtgedi Türkmenistanyň howasy. Şu ine Ýolöten, Mary taraplardan köp şunuň ýaly habarlar gelip duran, sirioz keseli köpeldi-de, rak keseli köpeldi-de. Şu siziň ine şu aýdanlaryňyz şuny tankytlap duran-da. Soňam ýaňy bir belläp geçdiňiz-de, köp ugurly hassahana diýip. Köp ugurly hassahana däliniz köne öňki, köne däl-de öňki ýerinde Dünýä bazaryň ýerine gurulan hastane diýip bilýän. Bu täze guruldy. Köne hem däl, täze guruldy. Onuň aslynda içiniň tehnologiýasam täze bolmaly. Aslynda ine siz gözüňiz bilen görüp geldiňiz bolnisalaryň içi nähili tehnologiýasy, nähili ösen ine köp ugurly ösen hassahana dep aýdýarlar ýa aýdyşlary ýaly şunuň ýalymy içi? Ýani men görmänim üçin soraýan belki bilmeýän görmeýän ildeşlerimizem bardyr. Şunuň içi nähili hassahananyň içleri? Şular hakynda birazjyk gürrüň berseňiz. Umyda hanym, dogry aýtdyňyz, şu häzirki köp ugurly hassahana köp biziň watandaşlarymyz bileýmeýän, bilmeýänlerem bardyr. Şu köne Dünýä bazaryň ornuna şu köp ugurly hassahanany salanlar. Ullakan, dogry görüň, ullakan, ullakanlygyna ullakan. Ýöne onuň içinde nähili diýsem, apparaturalar bar, bardyr. Ýöne. Men köp zadyny zat etmedim, halamadym, sebäbi dogrusyny aýtsam aňyrda meselem koridorlar bar ullakan, şo koridorlarda hassahananyň içindeki hastalaram getirýärler, ony nähili getirýärler, hastalar ýataly hastalar bar, Şolar köp gelýärler. Olaram ine, meselem, ýüregi üçin gelýän, ýüregi üçin görkezmek üçin gelýärler, tomografiýa gitgizmek üçin getirýärler, ýene rentgen üçin getirýärler. O koridorda adamlaram oturýar. Ol adamlar daşardan gelen adamlar, ýagny hastanadaky hastalar diýildäni ýol nimeden gelerler-de özleri gelip şu barlatmak üçin gelenlerem şu koridorlarda oturýarlar. Ýaňky koridor şu Ýany ýataly dogry ol ýatalyk adamy krowat bilen getirmeseň ony munda getirip bolan ýok ony düşünýäs. Ýöne indi şol daşardan gelen hastalar bilen içerdeki hastalaryň bir tapawudy bolmalyda şo haçap şo koridorlaryny bir ulakan etmelidir ýa bolmasa daşardan gelen hastalaryň oturylan ýerini otdelno aýry etmelidimi nä bilemok indi men düşünime düşünişimi aýtýan-da men gören zatlarymy aýtýan şu ýerde koridorda meselem otursaň şu hasta gelen wagtda seni aýagyňy basyp geçip gitýär şo krowat sen orda уже aňry bäri bolup bilen ýokda adamam köp oçuram köp ýagny hiç nähili şert ýokda adam üçin şert ýok men şu zady gördüm men gören zadymy aýtýan men şo başymdan geçdi Men şu hastana baran wagtymda şo ýerde durduk. Oglumyň apparatyny, oglumyň nimesini apparada düşürmek üçin bardyk-da, dem gysma gysmasyna. Şo ýerde oçura durduk, adamam köp. Adam hemme nimesinde, rentgendäm adam köp, oçur, diňe oçur. E soňam ondan soň goşmaça aňyrdan hastanalar, hastanadaky hassalary hem getirýärler. O şon ýalyda bir adam üçin bir azrak bolsa bir şert bolmalydyr ene biz bärde görýäs ene Türkiýede sizem görendiriňiz hemmemiz görýäsde hastanalara baran wagtynda nähili olarda adamlar üçin şerti bar hiç nähili adamlara neme bir päsgelçilik ýok olarda her nimesiniň özüniň aýry geçilýän ýerleri bar ýagny köp ugurly diýenlerine ýaraşa bir ony bir adamlar üçin şertini bir oňat etmelidiler Bilýärler şu koridordan ulakan-ulakan krowatlar geçýär, soň inwalidnyý kolýaskalar geçýärler. Şular ikisi, naprimer, garşy-garşylygyna gelen wagtynda şu ikisi ötüp bilmeýin, geçe bilmeýin durýarlar-da, birini goýberip, soň ikinjisini zordan ötürip iberýärler. Adamlaram ýol açyp, olara ýol bermeli bolýarlar. Ine, şuny ýaly derejede zat-da, şertsiz-de biziň oňarylan ýaňky bolnisanyň içi. Ýani doktorlarymyzam bilemek ine men reanimasyýadaki doktorlara ýüzüm düşdi ine şuny ýaly doktorlarymyz bar. Gelen adamy düzük reanimasiýadan çykaran ýoklar. Olam diýýärler şans diýýärler-de türkler. Bagtyň, bagtyň bolsa sen žiwoý çykýaň, bagtyň bolmasa ýitýäň. Ýene şu ýaly şübheli barýaň oňa görä. Agyr hasta baran adam uje örden žiwoý çykan ýok, diri çykan ýok dogrusyny aýtsam. Men şo zatlary gördüm örde oturyp şo zady gördüm ýöne men şoka düşdüm. Şol doktorlaryň özüni biziň ýerimize goýup görsünler-de, şolaram şoka düşerler. Şon ýaly etseler şolaryň ýakynlaryny. Bu prosta bu kelläye sygry olar nädip o zatlary jogap bermelidir-ä dogrymy? Bir günde şonça jeset çykdy. Doktorlar bunu nädip jogap berýärler, nädip o aňyra habar aýdýarlar? Bu men düşünip bilemok-da. Görem ýok men bu zady bir günde ýedi sany jeset çykdy bir bolnisada bir reanimasiýadan gözüne getir ullakan köp ugurly hastana dep ady bar olam bir sany bir reanimasiýasyndan şonça a jeset çykdy e sen ony sanap otursaň o näçe gitýä o näçe sany adam ölýä onda bir şäheriň içinden düşünseňizä şu zatlary men diýýän bizde sessiz uruş gidip duran diýip pikir etdim menä şon ýaly düşündim ýerde aňyrda oturyp Hiç menä käwagtda söz tapyp bilmeýän-de, gören zatlarymy aýdyp başlasam, zat etýän-de, bir hili durup galýan, näme diýjegimi bilmeýän käwagt. Bu biziň bu dereje, halkyň bu dereje nimesi kadyr-gymmady aňra aşagy düşen. Gaty hiç nimesi galmanda. Hormaty ýok adamlaryň. Aňyrky köp ugurly bolnisa, hastana bolansoň raýonlardan gelýär, obalardan gelýär. Olara pahyrlar uzak nerlerden geledi pahyr. Meselem meniň doganymam obadan geldi. Şol ölen birinji ýaşajyk gelin ölenem şolam obadan gelen. Owadan gelen adamlar olar. Hiç nähili ine biz bärde men görýärdim hassana barsa personal diýýärlerde bu ýerde kömekçi agyr gelen hastala hasta hasta adamlary hemmem özleri öňüňizden çykýar katalka bolsa katalka mindiredi koleskasy bolsa koleskasyna mindirip saňa kömek edýärler ine özüňizem görendiriňiz şo zatlary sebäbi bize şon ýaly ýaşuly adamlara bakansoň gördük bu zatlary köp görensoň şo zatlary garaşýaň ama örde ýok Ýok, ýok, hiç zat ýok. Sen ölseňem, gitseňem özüň kalmaly, olar saňa garap durmaly. Ministr ýaly-da, ýagny özüni ondan bäri tutýarlar. Hiç nämesi ýok-da, adama hormat kalmandyr olarda hiç nähili. Adama umuman hormat ýok. Ine alty ýylyň içinde ine bu dereje meniň watanym, ýurdum-da gynançly üýtgän, adamlarymyz üýtgeden gül ýaly watanymyzy, ana şuny ýaly adamlaryň, şuny ýaly bilimsiz doktorlaryň ýüzünden, bilimsiz dok pedagoglarymyzam bar, hemmesi-de şu bilimsizligiň ýüzünden şu dereje gymmat kadrymyz ýiten, hormatymyzam ýiten. Ýagny sada adam bolsaň, pahyr adam bolsaň, saňa hiçem garabam ötmeýärler. Men şu zatlary görüp geldim. Ýurdumda alty ýylyň içinde, alty ýylyň içinde bu derejä düşen. Munça dogry aýtdyňyz, aň belle, dogry bellediňiz size. Öň munça zat ýok dedi, amma bar. Umyda hanym bar, ine men gözüm bilen görüp geldim. Gaty gynançly. Dogrudanam haýran galdyryjy zatlary aýdyp geçeňiz. Ine köp ugurly dädiňiz-de hazir bir zat ýadyma düşdi. Şu birnäçe aý mundan öň şu Çarjowyň detskiý oblasnoý bolnisasy bar. Bilýän ine Çarjowda ýaşaýanlar. Şu ýerden wideolar, suratlar geldi-de. Şu içinde şunuň infeksion hemme zat içinde şu çagalar üçin. Ine şunuň içini görseňiz bunuň tualeti, bunuň stolowoýy, bunuň şu bolnisalaryň kolidory deş-töweregi görer ýaly däl. Aslynda hem çagalar üçin bolnisa hem näme köp ugurly çagalaryň köp ugurly bolnisasy. Ýöne bizlerde hazir ine ýene şu ýurtuň içinde aldygymyz habarlara göre çaga ölümi köp, gaty köp. Köpräm infeksiýadan, infeksiýa ýagny ýük ýük näme agyr kesel ýukuşýan kesellerden, şunuň ýaly gepatitden zatdan köp çaga ölüp oturan diýip habar alyp otyrys hazir. Ine şunuň ýaly ýaňy belläp geçdiňiz-de hiç adam üçin hiç şertler ýok diýip. Şertler bolan bolsa ine näme men her gezek aýdyp geçýän-de şuny mejlisiň duwarynda ýazylyp durýar ýa näme döwlet adam üçin diýip. Döwlet adam üçin bolsa ine şu ýany Fatma hanym aýdyşy ýaly hiç bir şert ýok. Aldığymyz habarlara göre gelen gelip duran wideo suratlary görenimizde görýäs ki hiç bir adam üçin döwlet ýani döwlet adam üçin däl. Indi saglyk hakynda aýdyp berdiňiz-de, gaty gynandyryjy. Ýöne gözüňiz bilen görensoň köp ildeşleriňizem näçe ýyldan bäri gitmedi ýurda. Belki bular hem şu aýdyş aýdan zatlaryňyz haýran galdyrar diýip düşünýän. Gaty nähili desem, ýa ýurtumda bu zatlaryň bolup durmasy meni gaty gynandyrýar. Näme üçin diýende, ýa meniň hem çagalarym bar, meniň hem ýakynlarym, doganlarym, garyndaş doganlarym bar. Şu zatlary eşitmek gaty kyn. Ýani bu her kimiň başyna gelip biler diýip düşünýän. Näme üçin diýende, häzirki Türkmenistanyň howasyndan, suwundan, ýani dogry düzgün pitasiýa edip bilmeýärler, ýagyndan, her zatyndan adamlar kesel bolup duran. Ýokuşýan keseller ine häzir köp eşidýäs-de jynsy gatnaşykda gyzlarymyz köp bozulyp ýören diýýäs. Ine şu polisler, mehemeler tarapyndan köp şuň ýaly neme ýöreýän gyzlar köp, şuň ýaly keseller zenanlar köp daha dogrusy ine. Köp gelýär şuň ýaly habarlar. Şuňa menem şuňa görä aýdýan bu zatlary özümden tassyklap çykaram ýok. Gelip duran habarlardan köp şunuň ýaly jynsy gatnaşykda bolup şuň ýokuşýan keseller köp diýýärler. Ýöne muny koneşno goşa dyrnak içinde Türkmenistan hökümeti saklaýarlar ýagny habar edip munuň statistikasyny bermeýärler habar edip çykarmaýarlar bu keselleri. Ýöne siziň ýaňky aýdyşyňyz ýaly toplum ýagny jemgyýet sessiz sessiz genosid. geçirilip duran sessiz ölüm ölümler hiç kim aýdyp şuň ýaly siziň ýaly ine jesaret edip bilmeýärler çykyp aýtmaga. Şunuň üçin hem sessiz ölüp gidýär. Ýagny ülkemiz ýawaş ýuwaş ýuwaşdan ýok bolup barýar. Çaga çagasyndan, ulusyndan, ýaşly ýaş ulusyndan ýagny her hili hem keselçilik bar, hem ölümçilik köp. Köp ýagny gelip duran habarlar eşidip oturupmyz. Şu ýerde indi ýene saglyk hakynda aýdyp bolan bolsaňyz, internet hakynda näme diýip bileňiz? Internet nähili Türkmenistanyň içinde? Ine bärde köp eşidesde internet ýok diýen wagtymyz bara internet diýerler. Siz näme ýa siz görüp geldiňiz nähili internet ýagdaýy nähili Türkmenistan içinde? Umida hanym şeýle siz internet hakda soradyňyz. Internet hakda aýtsam meniň üçin problema boldy şu internet. Sebäbi men hiç hem telefonumda internetde hiç bir zada girip bilem ýok. Ýurt daşyndakiler bilen köp gepleşibem bilem ýok. Tutan ýok. Dogry gürrüň aýtsam, tutan ýok. Onuňam sebäbi bar eken. 71-lik nomer bolsa tutmaýan eken. Soňam VPN diýen bir programmasy diýen bir programma bar eken-de, şo Türkmenistan içinde şo VPN-i ýüklemeli, onam bir ýarym millionmy, bir millionmy tölemeli-de, köne pul bilen. Şony töleýän soňam şo düzüp tutan ýok VPN köpüsiniňki. Tutýany bardyr, ýöne meniňki tutan ýok. Ýaman problema aňyrda. Internet hiç, YouTube hiç açmaýar. YouTube wapşe açan ýok. Başga nimelerem mende açan ýok. Gaty problemnyý. Haça sen aňyrda puluny töleýäň-ä, bärdeýem töleýärler. Nädip bu ýerde işläp duran dogrymy? Daşara içere gir. Gep daşara çyksaň pakediňi açýan tutýa bärde. Içere gitseň Wi-Fi diýýärler dogrymy internet. Onda çatýaň özi awtomatiçeski özi işläp gidýär. Aňyrda on ýaly zat ýok. Men naprimer meselem men şu paket ýükleýän aňyrda paket diýen zat bar ýöne puluny töleýän. Men daşara çyksam şony hiçem wapşe mende şo işleýän ýok daşarda. Hiçem işleýän ýok. A öýüň içindeki bolее-menее işlikdi-de. Çak-çuk tutardy, köp tutan ýok. Onda köp zat açan ýok. Açmaýan. Menden-ä wapşe düýbünden açan ýok meniňki-de. Başga adamlaryňky açandyr, koneşno, o nimesinde VPN-de güýçli VPN-ler bardyr. Men düşünip bilmem ýok ýöne ol ýöne olam puluny töleýäň-ä. Oňam şu nimeden aýratyn Wi-Fi bir töleýäň, VPN üçinem bir töleýäň. Özüňize getiriň. Iki çykdajy edip senden şu internete girmeli bolýaň. Ine şeýdip girýändirler diýip pikir etdim menä. Dogrusyny aýtsam. Bu ýamanam problema bizde internet. Ony ony şu bilem ýok adamlaryň e, köp okamasyn, köp bilmesin, dünýäden habarsyz bolsun, kör bolsun, kär bolsun diýip eden etdikleridir diýip pikir edýän. Ýöne on ýaly bolmaly däl. 21-nji asyrda Adamlar azrak bolsa hem indi şol şol zat hakda haçap özüniň beren puly hakda pikir etmeli. Biraz bolsa hem bir soramaly, şunça pul tölümiz näme üçin işleýän ýok, näme mun ýaly diýip soramalydyr-a. Onam hiç kim soran ýok. Sorasaňam başgaça göz bilen garaýarlar-da aňyrda. Ine şuň ýaly internetiň ýagdaýy. Nida hanym interneti hiç işletmäge beren ýok. Ki adamlar şu internete pul töleýdiler. Şu internete pul tölemese şu internet işlemese dogrymy şu kompaniýam işle bilmeýär adamlaryň puly gelmese. Şu hakda näme üçin pikir etmeýär adamlar men düşünip bilemok. Şu pul töläp şu şularyň kompaniýasyny pul töleýärler. Şu kompaniýa şu işçilere şu adamlaryň pulundan hak çykaryp aýlyk berýär dogrymy? Garanda şol şon ýaly bolýar ýöne işçiler muny ulanyp bilenýolar. Hiç kim ulanyp bileni, ulanýanlaram VPN, VPN hem ikinji gezek 1 milliondan pul töläp VPN-i aç, açdyrasaň. Soň sende işleýär şol VPN programma bolansoň. Ýa iki, iki çykdajy da. Iki çykdajy edip işledýänler bardyr. Pul köpler de olam. Sanakly adamdyr olar. Hemme kimem edip bilmeýär. Sebäbi hemme kimiň oňa güýji hem ýetýän ýok, puly hem ýok. Köp adam işsiz aňyrda. Ýa internetiň ýagdaýy şuň ýaly bizde. Dogry ýaňky menem şu soragy sorajakdym ýa türk tele näme. Türkmen telekomy, Lebap telekomy nämeleri bar-da bizde internete, Wi-Fi-ýe pul tölenýän ýerler. Şo ýere gidip näme üçin soramaýarlar şu ildeşlerimiz? Bizler her aý puluny berýäs, ýöne bizleriň internetimiz slabo diýip näme üçin soramaýarlar? Ine şu. Ine köp meselem Türkiýä gidip gelenler bar. Türkiýä gidip işden gaýdanlar. Indi bärde internetiň ýagdaýyny bilýärler. Näme üçin gidip soramaýarlar? Näme üçin bizler her aý položny puluny berýäs, ýöne bizäniň internetimiz çeken ýok. Şu gyzykly ýeri-de şu adamlaryň näme üçin soramanyň sebäbi. Näme üçin soramaýarlar? Ýagny VPN iki çykdajy edip diýýäňiz, iki çykdajyda VPN-em pul aýry pul tölemeli bolýar. Bolmasa açylmaýar diýýär. Indi şu ýerde indi bolýar güýçi ýeten töleýär VPN-e diýýäňiz. Ýöne oba ýerlerinde meselem Türkiýe onda hem ine Türkiýä gelip pul işläp ugradýarlar töläp bilýär. Ony aýlyga iki iki hem Wi-Fi-ye hem VPN-e pul töläp ýagny Türkmenistan içinde işläp onuň ýagdaýy ýetmez diýip düşünýän men. Produktasyna zar zor näme tapýarlar iýip içmegine pul. Ýöne Türkiýä gitmeýänler bar, ýagny Russiýa iş iş ýurt daşyna çykyp işlemeýänler, şuň ýaly hojalyklar, ine oba ýerinde işle ýaşaýanlar. Ine şular internetden peýdalanyp bilmeýärler. Bolýar bir imo girip muny muny näme edip bilerlerdi görüp ýa-da TikTok. Aslynda bizede Internet ýok diýen wagty bizleriň halkyň düşünjesi şu, internet bar imo bilen tiktok işleýär diýýär. Ýöne imo bilen tiktok bu internet däl şuny men ýene her gezem belläp geçen ýene belläýin. Ýene şu internet ulaşylman ýerlerde internete girip bilmeýän ýerlerde hazir ine ýaňy hem sizem aýdyp geçdiňiz 21-nji asyrda ýaşaýasda internetiň ýok ýerinde artyk durmuş ýok ýaly. Näme üçin diýende hemme bilgi häzir internetde. Hemme zady internetden görüp, internetden öwrenip, internet bilen adamlar ýagny durmuşyň içine girdi internet. Ýagny hemme zady edip bolýar internetden görüp, eşidip. Ýöne ine şu bizleriň Türkmenistanda şu internete girip bilmeýänler, ine Google-a, YouTube-a girip bilgi zat alyp bilmeýän adamlar, ine köpräm çagalar deýin. Oýun däl kanyşna bizäni Türkmenistanda çagalar köpüsi ine PUBG mapg diýýärler oýunlara gyzykýarlar ýöne internet däniz bilgi alynýan ýer. Ine şuny alyp bilmeýän çagalar okuwlarda absolýutno ýok o internet. Öýünde hiç bolmasa öýünde bolsa şuňa girip bir zatlar bilim zat alyp öwrenip zat etmek bilmeýän çagalar soň geljekde nähili boljak bu çagalar. Hiç zatdan habar ýok dünýä ösüp duran minutda sekuntda ösüp duran hazir. Heýne şu internet gaty ileri gitdi tehnologiýalar gaty bir neme öňe gitdi da ýa bütün dünýä ýöne bizäniň Türkmenistan haly on dokuzynjy asyrda ýaşap ýören. Haly öňler bardy ýa kagyza hat ýazyp näme edýärlerdi ine şunuň ýaly nemede Apşi neme diýerler-ä? Ýazdyga dilim ucunda duran. Ine şunuň ýaly nämede ýaşap ýörýän hazir. Türkmenistan on dokuzynjy asyrda galdy, yza galdy, gaty yza galdy. Munuň bizler dünýäni ýagny ýetmemiz üçin köp köp nämeler gerek bolar. Köp adamlar ýetişdirmeli bolar. Bir adamy şahs edip ýetişdirmek hem gaty gyn. Ýagny nähili boljak bu bir Türkmenistanyň içinde katastrofiçeski bir ýagdaý bolup duran hazir. Ýöne bizler baryp gözümiz bilen görmesek hem ine siziň ýaly gidip gelenler gelip aýdyp duran ýurduň içinden habarlar gelip duran gaty yza galdyk. Ýagny Türkmenistanyň jemgyýeti köprägem çagalar gaty yza galdy. Bunu bu çagalar hazir Bizler indi bizler bizlerden soňkular birazjyk bolsa hem bir näme desem ýurt daşyna çykdy, birazjyk gözümiz açyldy, ony muny gördük. Ýöne häzirki Türkmenistanyň içindäki çagalar, mundan soň ine ýolam indi problemny bolup oturan. Nähili boljak bu çagalar, nähili günler garaşýar bu çagalara, muny düşünmek hem gaty bir gorkunç dep bilýän men. Bir aslynda bir ýurty ýok etmek üçin bilimini ýok etmeli. Bilimini ýok etdiňmi, asly şu ülke bütünden düýbünden ýok bolup gidýär aslynda. Hiç bilim almaýan, hiç zatdan habary ýok bir jemgyýet öz-özünden ýok bolup gidýär. Indi şu ýerde sizden ýene bir zat sorajak, gyzyklandyrýan meni. Işsizlik nähili Türkmenistanda? Nähili ýagdaýda işleýärler? Nähili iş barmy? Bar bolsa nähili işler bar? Şular hakynda birazjyk bolsa bir gürrüň berseňiz, gören zatlaryňyzdan. Umyda hanym şeýle siz gaty wajyp meseläni bellediňiz-de şu çagalar hakda bellediňiz, dogry aýtdyňyz. Şu çagalarymyz biziň gaty gaty näme ýagdaýda-da yzda çagalar sebäbi internet işleýän ýok çagalar köp zatdan yzda o özem esasanam şu oba çagalaryna nebsiň agyrýada olar birinjiden biziň çagalarymyz ene ata mähirden doýumynda dok diýil-de gözi aç ulalýarlar hiç olar mähir görmedik çagalar diýende muna sebäbi gözüm bilen gördüm çagalar ene mähire gaty aç Maşgalaga gaty aç. Olar isleýär özüniň maşgalasy, özüniň enesi, atasy, doganjyklary hemmesi bir saçakda oturyp, bir öýde oturyp bile-bile ýaşamagy isleýärler. Ony meselem men öz çagalarymda gördüm. Gaty agyr mesele bu-da çaga mesele hakda geplände. Ol çaga biz çagalarymyzy biz dogry zady aýtsam-da biz çagalarymyzyň hakyna girýäs. Sebäbi biz şu iki manat pul diýip bärýä gaýtdyk, gaýtmasagam aňyrda biz çagalarymyza bakyp bilemizok. Ýöne çagalarymyzyň hakyna hem girýäs, sebäbi biziň mährimizden doýan ýoklar çagalarymyz. Ene mähirden, ata mähirden mahrum çagalar. Şonuň üçin käbir çagalar zat bolýada ine her hili sluçýalar aýdyp geçdiňiz, belläp geçdiňiz, ýaş gyzlarymyz bozulyp gidip oturan, ýaş oglanlarymyzam bozulyp gidip oturan mekdepde okaýanlar gaty problema bu ullakan katastrofa bu katastrofa. Biz düşünmeli şu zatlary düşünmeli, şu zatlary düşünmeli hemmämizem edebilsek gitmeli barmaly biz problemalary özümiz çözmesek başga hiç kim bizlere bu problemany çözübem bermez. Iş ine meniň aýtjagym şularda bu ýaman a wa wawaly mesele-de bu a eneniň atanyň-da iň bir neme ýeri-de slaby ýeri çagaň. Biz çagalarymyza hakykatdanam bir neme berip bilemizok. Nä özümiz ýanynda, nä bir neme görüp bilýär-de bular hiç zat hökümetem internedi hem ýapyk goýdy. Bir girip bir zatlar öwrenmek, bir bir ýerlere gitmek, on ýaly zatlaram ýokda, oba ýerleri göz öňüňize getiriň, olar hasamda ýaman hor ýaşaýanlar gaty kän, gaty köp. Işsizligiň aýdybam oturmaýyn, işsizlik gaty köp. Hor maşgala gaty köp görýän, hor adamlary gaty köp gördüm. Nädip men az bärde bir zat diýsem, Al biziň türkmenlerimiz ters düşünýärler-de sebäbi ters ýaşaýyşda ýaşap ýöräkmiz dogrusyny aýtsak biz ters ýaşaýas hemme zady ters etýäs ters düşünse düşünseler ýöne men şu ýerde bir zady belleýin-de biz ine diýýärä dördünji ýerde baý döwlet diýýäs-de parahat asuda diýýäs ýöne men bärde 6 ýyl bolup Türkmenistana bardyma Türkmenistan ýurdum doýy bilem ýok ýöne ýaman agyr degdi köp zatlar maňa Ýaman ýüregimi agratdy. Sebäbi men Türkmenistana barman ýaly boldum. Başga ýurda bir hor ýany yza nime döwletler ýurtlar bara nähili diýsemde ösen ýurtlar däl. Ýurtlar köpe. Şon ýere düşen ýaly boldum. Ýaman gynan gynanýan eken. Ne meselem men gynaldym. 6 ýyl bolsa hem bärde görýän gözüň öwrenişýän ekeniňdä gowy zatlary görüp. Amma näme üçin meniň ýurdum şon ýaly bolan ýok. 30 ýyl boldy bize, 30 ýyldanam geçdä dogrymy? 91-nji ýylda aldyk garaşsyzlygymyzy. Näme üçin biz haly düýn biziň hal ýagdaýymyz oňat däl. Meselem, näme üçin? Biz munday garanda türkmen halky hemmämiz zähmetsöýer. Hemmämiz işeňňir, işe bişen adamlar. Hemmämiz ýaşy kiçi, ulusy aýdybam oturmak gerek däl. Hemmesi-de stoprosentnyý işden gaçýan däl. Işden gaçýan bolsak biz şu ýerlere gelip şu ýerdeki hyzmaty etmezdik. Dogrumy? Biriniň bir eşiğinde kul bolup işlärsiň diýen wagtynda biz şony kabul edip bilmezdik. Bir 20 ýylda ýaş döwrüň gözüňe getir. Şuny ýaly bir milletdik biz. Hiç gözüňe getiren zatlary getirdikde boldyda biziň nimämizde durmuşymyzda. Men şony şony bellejek bolanda biz näme üçin şu hyzmatymyzy öz ýurdumyzda edemiz ýok. Biz şu hyzmatymyzy öz ýurdumyzda etsek adamlar baýasa döwletiň özem baýap gitýär. Näme üçin biz şoň ýaly žizinde ýaşamaly däl näme üçin? Ne men şu ýerde şu soragy berýän-de şu ýokarda oturanlara. Munday garanda biz zähmet çekýäs, gara hyzmaty biz edýäs. Näme üçin biz ýurt daşynda ýaşamaly? Bu giden baýlygymyz bar diýýärler. Nirä gidýär bu baýlyklar? Näme üçin men ýurduma baran wagtymda bir gowy durmuşda ýaşan adamlary görüp bilemok? Kyn, kyn. Kyn Türkmenistanyň içinde. Ýene bir gezek aýtýan-da, hor maşgala gaty köp. Näme üçin şu adamlara, näme üçin şuny özüne berip bilen ýoklar hissadyny? Hususy eýeçilik diýerler. Öz zadyna özi eýe bolup bilen ýok. Biziň adamlarymyz, biziň türkmenler. Bizler hiç kimden kem ýerimiz ýok-a, dogrymy hemme türkmeniň. Bilimlisem bar, işeňňirem bar, akyllysam bar. Hemmesi ýaman däl-ä. Biziň adamlarymyz türkmenler zähmetsöýer türkmen hemmämizem. Hemmämizem uçdan başa. Amma näme üçin men ynanmarsaň men bardym men gaty agyr degdi maňa şu zatlar. Men bärde görüp görüp de ösmedik ýurtlaryam görýärdik dogrymy? Naprimer bärde nime açyk duran internet google girýän ýagny Afrika bar ýenem haýsy ösmedik ýurtlar nähili olar bazarlar e, biz men bardym edil şon ýaly zady gören ýaly boldum da bärde dogry düşünmeli adamlar bu zada. Biz şo zada mynasyp däl. Biz gowy durmuşa mynasyp, biziň çagalarymyzam gowy durmuşa mynasyp sebäbi bolmaly. Sebäbi bizler baý döwletiň halky biz. Biz bu durmuşda laýyk däl biz. Bizi günäkär etýärler. Biz günäkär däl. Siz günäkär hemme zada. Biz öz hyzmatymyzy özümiz tapýas, özümiz etýäs, öz näme ýolumyzy özümiz tapyp, öz hyzmatymyzy, gazançymyzy gazanyp, biz Türkmenistana iberip otyrmyz, başga ýerde iberemiz ýok-a, dogrumy? Şu zatlar hakda pikir etmelidir-ä indi, adamlara bir öz gününe goýmalydyr-a. Bu bu dereje bara aşalat, aşaga mertebesini düşürmek gerek däl diýip pikir etmeli. Işsizlik gaty köp bizde. Işsizlik işi bolan bilenem olaryň çäresi diýýäň, pagtasy diýýäň. Hazir indi gurçugam goşulan hökümediň işinde işleýänlere gurçuk bar-a gurçuk, pille alýarlar. Ine şu zadam goşulan. Olam kimlere şu kontorda işleýän KTK diýdi, ýylylyk edarasy diýe, ýene näme edaralara şu gurçugy paýlap berdiler. Ine şu aprel maý aýynda gözüm bilen gördüm. Näme diýýär? Bu bu zatlar ýagny akyla sygar ýaly zat däl bu zatlar. Zatlar aýda otursaň gidýär ýagny zynjyrlama gidýär bu. Bizde bir wagtda ýadyňda bolsa Umyda ŞTK diýen, şolkowy matalka diýen ullakan bir kombinat bardy, ýadyňdamy? Pille zawod. Pille sehi bardy, platoçnyý sehi bardy. Paşti iki müňe golaý adam işleýärdi şol jide. Şu pille sehinde meniň özümem näçe gezek mekdep döwrümde aly gidip mugallymlar şo ýerde ekskursiýa edip şo jide işlän wagtymyzam boldy-da, ýüňňül işlerine kömekleşendik ýadyma düşen nähili üç smenli işdi şo ýerde ýadyňa düşse. E, şo, şo, şony nämiş etdiler? Indi bu güwlikde kurçik gerek boldy. Işçilerem şu işçilere e, giden obalarda e, bir wagtlar tut näheller bardy bilýän bolsaň. Tut tutlukdan şu mütk obalarda şu obanyň adamlary şu ýerde özleri kurçugy pilleye öwrüp beretdiler, tabşyratdylar şo şolkuma kamp, şolkuwy kombinata. Men kiçik bolsam ýadymda, şu tut nähelleri nämiş etdiler? Ýykyp ýumuryp zyňdylar hemme ýere. Hemme ýeri ýykyp ýumrup zyňdylar. Ine derejeýem gelen günümize gara. 2000 ta adam işleýärdi şo jide. Ullakan sehdi. Işsizligiň derdini aýdybam oturmaýyn. Işsizligiňem derdi ondan beter. Aýlygy aýlykdan ýeten ýok. Ine özümiň ýakynlarym işleýär. Ýeten ýok diýýär. Hiç zadymyza ýeten ýok diýýär. Bu aýlykdan bu bu aýlyga karz bolýar diýýär. O internetiň gepem olan ýanda hiç adam däl ol. Internet hakda pikirem edip bilmeýärler olar. Başga iýjek nahar, iýjek günlük nahar iýmitine ýetirseýem şükür edip ýörerler. Düşünýäňmi? Gaty agyr ýagdaý. Ýani on ýaly ýene käwagty aýtýaň, aýtýaň, diýýäň, diýýäň. Gören zatlaryňy yzy üzülen ýokda aýdybermeli. Ýöne näme üçin biz şuny şuny ýaly durmuşda ýaşaýas? Näme üçin? Biz baý döwlet-ä. Nirä gitýär bu baýlyklar? Giden baýlyklar-a, nebtiň, gazyň. Ine şuny ýaly gürrüňler biziň ýurdumyzyň ýagdaýy. Biz ýurdumyzy bärde ýamalamyz ýok. Biz halkyň ýagdaýyny aýdyp. Gürrüň etýäs. Gören zadymyzy, başymyzdan geçiren zatlary aýtýas buna. Aýtmasak näme aýtmaly dälmi? Hakymyz ýokmy? Biz hyzmat edip ýöräkmiz, hakymyz bar. Biz şu ýerde hyzmat etýäs, bize pul berýärler. Dogrymy Umida? Umida hanym. Şu pul bereni üçin nähili bizlere hyzmat etdirede? Bizlerem hökmede pul tölemise, pul iberemise, şu biziň pulumyz hökmede gidip oturana, döwlete gidip oturana, dogrymy? Munday pikir edemde. Hemme kimiň, hemme türkmeniň puly. Bize geplemeli dälmiş. Biz hakymyzy sorap gepli oturmyz. Näme üçin biz şuny ýaly ýagdaýda ýaşamaly? Hor ýaşamaly näme üçin? Baý döwlet bolup biz hor ýaşamaly. Näme üçin? Baý döwletiň halky bolup biz näme üçin ýurt daşynda biriniň güllükçiligini, kulçulygyny etmeli? Ine şuny ýaly gürrüňler. Daha. Indi şu ýerde aýdyp geçdiňiz-ä, iş ýok dediňiz, iş barlaram aýlygyna ýetişdirip bilmeýär dediňiz. Ýöne aýlygy bolsaýam, ýöne o aýlykdan näçem bir zada kesip galýarlar, şularam bar. Ýagny bunuň içinde ýol hyzmaty diýerler, gazeta diýerler, meselä, şular bar. Şu strahowka diýerler, Hiç bir işe ýaramaýan zatlar ine şular. Şulary hem aýlykda kesip galýarlar. Şulary hem belläp geçmeli. Şular hakynda barmy aýtjak bir zadyňyz? Ine gazeta diýerler, strahowka diýerler. Ine şu zady dogry bellediňiz, ýadyma düşürdiňiz. Şu hökmediň işinde işlände şu zatlar hökmany suratda alnyp galynýar. Seniň saglygyň üçin, pensiýaň üçin alyp galynýar. Ýene-de näme üçin şäher abadanlygy üçin hem alynp galýar. Soň ýene-de näme, ine soň ýene bir zat bar önemli bärde. Gazet diýýärler-de, bir wagtlar biz men işläp ýören wagtlarymda gazete ýazylardyk, öýümize gazet gelýärdi. Indi hazir internet ýok ýerde onlaýnly gazete pul alyp galýarlar, düşünseňize. Seniň öýüňe gazet gelen ýok, onlaýn üsti bilen sen gazet okamaly, žurnal okamaly. Biziň ýurdumyzda internet düzük işlänok o nähili ol adamlar gazet okaýa o prosto tak pul nirä gidot pul tölenýä göz öňüne getir her alty aýdan seniň aýlygyňdan alyp galýala gazet žurnal üçin düşünsene onam indi onlaýn üsti bilen okamalymyş ol ýany nä diýýänä ters. Ters ýany. Adamlardan pul alýar, bu puly adamlaryň hözirini gören ýoga bu beren puluny gelen haça bir öň bir wagtlar zadam değişdigem bir pul beret bir gazet geretdi bir gazet oňa muňa bir işe ýarardy indi ol ol gazetem öýüňe gelen ýokdany onlaýn onlaýn bizde internet boldy ýok ýerde nädip sen onlaýnda gazet okajak žurnal okajak ýany bir çagany aldalan ýaly, çagany oýnan ýaly oýnaýarlar-da adamlaryň puluny alyp, hakyny alyp. Sen onlaýn bilen gazeti, žurnaly okajak bolsaň, birinji bir interneti normalny etmelidir-ä sen. Näçe pullar gidip oturan. Sen göz öňüne getir, umyt hasap kitaba ursaň, Wi-Fi-iň üçin pul gidip oturan, VPN-iň üçin pul gidip oturan, gazet, žurnalyň üçin pul gidip Ýene, ýene, ýene gepi köp-de, a bunuň hözirini hiç haýsy gören ýog-a. Ýani il arasynda bir gep bar. Meniň günümi it görse, itiň gözleri agarar diýerler. Itiň gözi agarar. Biziň gözümiz hal agarmadymykan biziň türkmenleriň bu bu derejede bu üstüňden ýaňak kakyp çakyp duran başyňdan. Internet ýa gülküli zat da bir kelle sygar ýaly däl. Adamlaryň puluny alýar, onlaýn üsti bilen gazet, žurnal oka diýýär bu. Utananoklarmy edýän işinden-de, edilýän işinden. Buny näçe ýapsaňa güni etegiň bilen ýapyp bolmaýar. Wse rawno açyga gitýär belli bolýar hemme ýer edilýän iş gizlilikde ýagny ýaly ters işler. Aklyňa sygýan zat däl bu. Onlaýn bilen sen aýtsaň aýdyp oturmalyda ine ine ýagdaý şun ýaly bar gidip duran hiç kimde ýöne nimesi ýok. Onlaýn bilen gazet hiç kim okanyny görem ýok. Onlaýn bilen gazetiňizi görkeziň, žurnalyňyzy görkeziň, nirde görkeziň, internet işlän ýoga diýýä. Onda pul töleme diýýä. E, pul tölemeseň iş ýok, aýlyk ýok, pul ýok diýýä. Şoňa hem şükür diýýärler. Näme diýmeli? Ine şuň ýaly onlaýnly zatlary bar. Onlaýn, onlaýn diýip agzyna köp, diline köp çolaýarlar, ýöne internet ýok bizde. Gazetam ýok, žurnalam ýok, öýüňe gelen ýok hiç zadam. Onlaýn da wapşe ýok. Ine şuny ýaly ýagdaý zatlaram bar. Içgin girip otursaň içine diýýän-ä, baran wagtyňda gözüň bilen görseň özüň bir dälihana giren ýaly boldum. Men-ä dogrusyny aýtsam, adam aňyrda hakykatdanam dälireýän köp zatlarda-da Düşünmeýärlermi, düşündirip bilmeýäňmi, seniň özüňi günäkär etjek bolýarlar. Seni kenara çykaryp goýýarlar-da, olaryňky dogry, seniňki ýalňyş diýýärler. Ýöne gözüň bilen görüp durapsa, olaryňky beteriň beterini edip duran-a üstümizden. Bir bir internet işlemedik ýerde bir onlaýn gazet-žurnal bolarmy? Nirden gepi, nirde bar bu zat, dünýaly zat görülip eşidilmedik zat diýýärler-de Watan satan programmada hakykatdanam şu görülip eşidilmedik zatlar edip durarlar-da ýa diýýän-ä dälihana giren ýaly bolýan köp ýer zatlaryna garşyla garşylaýaň-da maňlaýyň gelip düňk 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 urup durarlar ýöne dälireýäň özüň hakykatdanam o zatlaryň içine giren wagtyňda. Ine şuň ýaly ýagdaýlar. Ýöne halkymyz bu zatlara muň ýaly sesini çykarymyn oturmaly däl indi. Indi haýçyk bolsa her kim özi üçin jogap bermeli, özüni özi goramaga başarmaly indi. Siz hiç kimiň biz hiç kimiň öňünde dili gysga ýerimiz ýok. Hiç kime hem biz borçly däl. Biz öz hyzmatymyz bilen gazanyp ýören adamlar hemmämizem türkmenler. Hemmämiz. Gara hyzmat bilen nähili güller bilen gazanç gazanýas dogrymy? Şonuň üçin biz sesimizi çykarmaýan oturanymyzyň haýry bolmaz biz beter bolýas gowy bolmarys mundan soň näme garaşyp duran bilem ýok mundan soň bilem ýok nawerno biz indi nokadyň soňuna geldik dep pikir etýän-de ýenem şuny ýaly otursalar. Oturmaly däl biziň ýurdumyz o. Biziň biziňki hemmämiziň ýurdumyz. Şaraňlap jaý salýarlar. Şo zatlara eýe bolmaly. Pikir etsede özleri bärde jaý salýarlar. Ama şo jaýynyň hözirini görüp bilen ýok. Şo hakda pikir edip bilmeýärler hiç haýsy. Sen garrap bärden kesel bolup onuň sen haýryny nädip görjek sen bärde sen saglygyň gidip durana. Şonuň üçin wagtynda ony eýe durmaly, her bir zadyň özüniň üstünde özüň eýe dursa, şo zadyň seniňki bolara. Gepleseň gepläp oturmaly bärde, indi-de ýöne diýýän-ä, begenip gidýän ýurdum, watanym, öýüm dep gideseň, hakykatdanam-da ýöne ýüregiň agrydyjy zatlar, köp zatlar. Azrak utanyň. Ýa etýän adamlarda doktorlar bar, ýene beýlekiler, ýene ýeneler barda. Utanyň, sizem şo ýerde ýaşap bilersiz. Sizem biziňki ýaly adam. Bizden zyýat ýeri ýokdur şolaryňam. Utanmaly azrak bolsa. Bu derejäm etmeli däl halkyň üstünden. Ine şu zatlary aýdaýyn dedim Umyda. Sag boluň. Bagyşlarsyňyz ildeşler sizem bagyşlaň ýagny güldüm-de ýagny aýdyş belläp geçdiňiz-ä Watan habarlarynda näme dep aýdýarlar ýa görülip eşidilmedik dep soňam bir sözler bar ajaýyp dep. Ýagny biziň ülkemiz Dogrudan bir ajaýyp bir ülke bolýar, ajaýyp. Hemme bolup duran zatlaryň hemmesi bir ajaýyp. Ýagny güldüm, gaharymdan güldüm. Näme diýerler ýa, trajikomik diýerler ýa, şundan güldüm. Zaten bu halkyň bir ýeter ýetmez aýlykam pes diýen derejede. Iň uly bir aýlyk, iň ýukary aýlyk 12 million ýagny täze pul bilen näçe bolýar? Şu köne pul bilen täze pul hiç näme edip bilmeýän hergiz. Şu 12 million da köne pul bilen 10 million, 12 million iň uly ýüksek hem 15 hem däl. Onuňam gazeti bar, ýoly bar, ýene bilmem pensiýasy bar, strahowkasy bar. Ony alyp galsalar näme galýar? Onuň hem bir üç bir maşgalada üç sany çaga bolsa, beş adam bolsa, hiç zadam ýeten ýok o pul. Şonuň üçin güldüm. Ýagny hä aýdyşymyz ýaly internet ýok. Ýöne metbugat bar. Türkmen metbugaty diýip Google-a zatda çykarýarlar. Amma ýurduň içinde internet ýok. Men şonuň üçin güldüm. Soň ýene bir iki sany habar nämem bar, soragym bar-da. Ýene bir saat geçdi, kysa-kysa näme etseňiz. Aýdyp geçseňiz, köpem uzak näme bolmasyn, uzamasyn wideo. Siz ine giden wagtyňyz yzyňyza dönmek üçinmi gitdiňiz ýa galjak galmak üçinmi çagalarym ýaňy aýdyp belläp geçdiňiz çagam kesel zat diýip. Dönmek üçinmi gitdiňiz ýa-da galmak üçinmi? Şu hakynda birazajyk aýdyp berseňiz. Umyda bu sorak bir nime sorak da dogrusyny aýtsam. Men gidenimde oňat bolsa bir iş zat bolsa men çagalarym ýanynda bolarman diýip dogrusyny aýtsam da içimdeki pikirim şon ýalydy. Çagalarym bir kesel çagam bar da şoň ýanynda bolaman şoňa köp üns berjek şonuň bilen köp zat etjek diýip gitdim da şu çagamy köp özüm garaýjak diýip. Ýöne bardym, örüniň ýagdaýyny gördüm nany, örde hiç ýetişdirip bolan ýok, işem ýok, pulam ýok-da. Ýaňky çagajyklarymam daşymda ýaşda, 14, 12 ýaşynda bolansoň, okuwdan gelýärdi, begenişýärdiler, ynanarsyňmy. Ýaman gaty kyn. Çagajygym aýtýar, ikisem-de biri-birine zat edip, eneň bolsa nähili oňat eken-eý öýde diýýärdiler-de. Bir oňat ene bolsa, ýaman gowy enem zat diýip, biz gelende hemme zadymyz taýýar, hemme zadymyz öňümizde. Boýnumdan alýardylar, zat etýärdiler-de, ýüregim awaýardy şo wagt, ýüregim agyrap gidýärdi-de. Ýöne şu çagam keseline gijesi bilen oturyp çykýartdym başynda, ýüzüne garap. Özi uklaýardy, ýöne men garaýartdym, uklap bilem ýok. Soň bu doktorlara bardym, zat etdim, olaryň ýagdaýyny gördüm, ýöne men soň doktorlara çagama eksperiment etjek däl diýip özüme söz berdim, gitmeli boldum. Gitjek diýip öz-özüme soň zat etdim we çagalaram göwünlik berip düşündirdim. Ulakanja düşünerler indi. Indi dedim, ýöne kynrak-da çykarmagam kyn çagalary bäriýe. Onam bir problema bar, o zatlaram düşündirdim. Men gitmesem bolan ýok çagalar dedim. Ýeke özüm çagalarymy ekleýän, ýoldaşym ýogalansoň, hemme zat üstümde-de, omuzymda bolansoň, gaýtmasamam bolmady örde. Hökümetiň işinde işläp ýörenlerem ine eşitdiň ýagdaýym nähili ýagdaý. Çagamyň bir sany dermanynam ýetmez. Men işleýän aýlygymda aňyrda. Şo zatlary göz öňünde tutup gaýtmaly boldum, gaýtdym soň. Ýöne ynanarsyňyzda çaga çaga bolýar. Boýlary ullakan uzyn-uzyn bolan ýöne häli çaga ýar. Başda gaýdamda bu dereje alamadylar çagalar. Düşünmediler dagy men bunda köp gitjegimi 6 ýyllap. Gezek ýöne meniň özümem köp zat etdim da bildirmejek boldum. Ýöne çagalarym dur bilmedi. Agladylar, agla ýaman agyry da bu zatlar aýtmak. Ýöne şondam özümi mert tutdum. Aýtdym siz aglamaň dedim. Men dedim gidin azjyk gazanyn. Sizi nesip bolsa ýanyma getirerin sizi doktora sany görkezämen zat diýip göwünlik berip şeýdip gaýtmaly boldum şeýdibem gaýtdym. Ýaman kyn gaýtmasaň ýetişdirip bolan ýok, pul ýok, iş ýok. Çaganyň diýýän bir sany tabletkasynam ýetmez ördeki aýlygyň. Bu çaga iýjek, içjek, zat etjek. Ösüp duran çagalar olary düzük iýdirip içirmeseňem slab bolandan şu keselden nime edip durar-da, kesele berlip durar-da soň çaga köp nime bolmasa, iýmiti oňat bolmasa çaga köp kesel bolýar. Şonuň üçin ýeter ýetmezligiň ýüzünden ýene boýnumy burup gaýtmaly boldum, gaýtdymam, ýüregime daş goýdum, gaýtdym. Ýene şeýdip gaýtdym-da, köp hemme menki menki ýalydyr köp türkmenler, köp eneler. Köpüsi aýtmaz, diýmez, zat etmez, ýöne hemme kimem menki ýaly boýny burup gaýtýarlar. Dogrusyny aýtsam, ýöne hemme halkyň derdi içinde aýtmaýarlar. Muny aýtmaly. Biz aýtmaly. Aýtma biz şu güne geldik gara. Biz ýenem aýtmasak biz bundan hem beter bolamyz. Muny aýtmaly bu gaty agyr ýany gaýtmak. Çalan goýup gaýtmak gaty agyr eken. Şonuň üçin azjyk bolsam indi biraz mert bolmaly türkmenler azjyk bolsa hem. Özümiz üçin durmagy başarmaly, ýurdumyza gitmeli, ýurdumyzda gazanmaly şu haksyzlygyň. Bizden ýurdumyzy biz bärdeki ýurdumyzy ýamanlamyz ýok birinjiden, ikinjiden biz ýurdumyzy nämesini ýamanlaly? Bizden ýurdumyz gül tek biziň ýurdumyzy dolandyryp oturanlar bizi şu derejeye getirdi. Ýeter. Ýeter dogrymy? Ýeter artyk boldy indi stop diýmeli. Hemme zada hemme kimem şu zatlary aklyna biraz aýlantyrmaly, düşünmeli. Soňuňyzy düşüniň. Bir günümiz öter biziň. Biziň günümiz ötdi, biziň çagalarymyz näme görjek? Biz bärde kul bolduk, biziň çagalarymyz näme boljak? Bizden döwür ötensoň. Şu hakda pikir etseler köprak türkmenler, ine menden nesihat diýsemem bolar. Nähili düşünseler şony ýaly düşünse ine men aýtjak gepim şu türkmenlere. Azrak bolsam bir aklyny aýlanmaly, düşünmeli çagalar hakda, hakda pikir etmeli. Biz hememiz bu zatlaryň içinde biz bu zatlary etmeli. Bu problemany biz çözmeli, başga hiç kim çözüp bilmez. Şuň ýaly gürrüňler kyn ýany. Köp zatlar kyn aýtmak. Gaty agyr. Esasanam enelere. Düşünýän, hemme ene meniňki ýaly diýip pikir edýän. Kyn kyn. Ýaşjyk goýup gelenler bar. Sen gözüňe getir. Kiçjik wagty goýup gelenler bar, olar enesini tanan ýoga. Ene mährini gören ýoga olar. Enesini, ene hatanda hem görmezler. Şo sebäbi gören ýoga eneni. Kiçjik wagty goýup gelenler bar. Meni haý biraz ulurakda. Olar bäbek wagty goýup gelediler. Başga biri bere mährini bere enesi ýa babasy ýa mamasy ýa daýzasy ýa ýene ýeňňesi şuny ýalylaram köp-ä şuny ýaly maskalylar. Ýene käbirler nimeden gaty görýänem bolýarlar-da. Biziň özümiz ýynabat şu zatlara. Şonuň üçin düşüniň türkmenler sizden ine Şu haýyşym diýsemem bolýar. Siz borçly diýsemem meniň hakym bar. Hemmämiziň bu borjumyz. Öz çagalarymyza, öz öýümize, watanymyza, topragymyza eýe bolup durmak biziň borjumyz. Wezipämiz bu. Biz borçly bu. Biziň bunuň üçinem biz wagty gelende onuň üçinem biz jogap bermeli. Men şuny ýaly düşünýän Umyda hanym. Hawa, dogry belläp geçdiňiz. Düşünip otursynlar, düşünsinler. Kim çaga, ben çagam üçin edýän, çagam çagamy düşünýän diýse, ýaňky aýdanlaryňyzy etmeli. Köp, köp gepleşiklerimize aýdyp belläp geçýäs bunlary. Her kim öz çagasyny düşünse, ine şu özi ýaly gelip bärde Türkiýede gul bolmajagyny, gul bolmak istemese çagalarynyň häzirden elini daşyň altyna goýmaly diýip düşünýän. Sesini ýetirmeli diýip düşünýän. Soňam ýene bir sany soragym bar. Ýene bir kysa şekilde jogap berseňiz. Ine gepleşigimiz başynda pasport dediňiz, pasport temasyna girdik-de birazjyk aýdyp berdiňiz. Nähili migrasiýa pasportyňyzy aljak wagty nämeleri başyňyzdan geçirdiňiz, nähili nämeler boldy? Aňsat aldyňyzmy ýa gynlaşdyrylan bir şekildemi aldyňyz? Nämeler boldy? Şu köp ildeşlerimizi gyzyklandyrýan soraglaryň biri-de şu. Pasport hakda aýtsam, pasport almak problema. Men baran wagtymda häzirem problema şo. Pasport gaty problema bizde almak. Dogry gürrüň aýtsam, men bir aý garaşdym. Bolmady. Ikinji gezek soň ýenem ýüz tutdum. Ýüz tutmaly boldum. Bir aýdan soň. Bir aýdan soň ýüz tutdum. Bir aýdan soňam näçe günde 35 mi 36 günde çykdy soň. Ýöne adam gaty kän. Köp adam. Bizem esasanam şu ýurt daşyndan baranlar a nimesi oçerik gaty köpde ýamanam kyn ýany tabşyrmak gaty kyn. Soňam şu ýerdeki işleýän işgärleri adamlar bilen gaty näme sowuk gepleşýärler, soňam geli üstüňe awa edip gepleýärler-de. Ynsan ýerinde goýup geplän ýoklar, adam ýerinde goýup gepleşmeýärler, awa edip gepleýärler. Hiç bir Adam bilen normalny gepleşip oturanyny görem ýok, diňe awaý edip gygyryp durandyr. Tabşyran wagtam däl, şon ýaly alan wagty hem şondy. Ahyry alan wagtynda men уже daşarda almaly bilendirin çarjowyň nimesini, şo migrasiýasyny. Daşarda alýaň, daş tarapdan, iç tarapdan däl, daş howly tarapyndan alýaň. Giden adam aňyrda ýa. Adamlar oçura duranda hemmesi, aňyrda çagalylaram bar, ýaş-ýaş çaga, haly iki aýlyk bolanam bar, bir ýarym aýlyk balalam, ynanarsaňmy iki çagalylaram bar, ýaşlylaram bar, ýaşulularam bar-da, köp adam, gaty köp, howam yssyk, depäňden kaýnak guýlup duran tek kaýnak, gaýnap duran-da, güneşli. Indi adamlar aljak gitjek aňyrda her nämede her bir zatda bahana edip çykyp adamlaryň üstüne gygyryp durarlarda. Bärde durmaň aňyrda duruň aňyrda durma örde dur ol durmaga hem ýer ýok ýerde hemme ýer yssy. Iki sany goýulan oturmak üçin oturgyçlar olaram adamlar sygan ýok adam köp-ä örde. Şuny ýaly problema etýärler Umyda hanym ýamanam problema. Şony ýaly problema näme gerek şonda adamlary oçura goýmak näme gerek açsalar bolja şu adam şu ýerdem gara adamlar üçin şert ýokda pasportyny alan wagtda hem şert ýok hiç nähili bir sany okuşka açyp goýarlar aýnajyk kiçjik şo ýerden berip sen nime almaly pasportyňy almaly onam içki pasportyňy alýarlar garaşdyrýarlar Ynanmarsyň, saat onda bardym, bäşde aldym pasportymy. Oçura durup. Otur, otur, otur. Depämden kaýnak guýup oturan ýaly boldy-da, güneşem bizde güneş-dä. Biziň güneşimiz nähili güneş? Gaýnaýa. Depeňde gaýnap duran, maý aýy. Maý aýynda şunda bilýäýiň, bilýärler hemmesi biziň Türkmenistanyň yssylygyny, nähili yssy bolýanyny. Ine şeýdip adamlary gynaýarlar-da, wot bilýäň şu gije galyp geleni bar, diýdim-ä ýaňy ýenem bilýän ýaş gelinler bar çagalasy bilen iki iki çagalylaram baram. Hiç kime nämesi ýok eý hiç bir nähili diýsemde adamda gepleşip duranyny görem ýok diňe awaý edip duramda. Ahyr soň bir Bir-ä gepledi. Sen dedi näme üçin dedi beýle adamlar bilen gepleşýäň diýip sorady. Bir aýal-da. E, ýaňky adam daşarda daşara çykdy, adamlaryň öňüne çykyp, ýokara çykyp geplep duran-da gygyryp, orda duruň, bärde duruň, näme etmäň, on ýaly etmäň, siziň sesiňiz on ýaly, bize siziň sesiňiz gerek däl, ýene näme, bizerem siz siz şonuň munday garanda şonuň ýüzüni görmek üçin baran ýok şu ýere adamlar. Soň şu ýaňky aýal Çidep bilen ýokda şoňa gepledi. Sen näme beýle adamlar bilen gruby gepleşýäň diýdi. Açyk sözledi, aýtdy-da. Gepi başga ýere öwürdi. Sen ýene gelersiň bäriye diýdi. Ýaňky içerden çykyp awaý edip gepleýän adam-da migrasiýada işleýän işçi, işgär. Ýaňky aýalam gorkman gelmeli bolsa gelerinem diýdi. Gelýä bolýa geljegem diýýän diýdi. Soň ýaňky akoşka seretdi dany, indi dedi, şu ördem şu barmagyňy basyp zat etýäň-ä, näme ol barmak basylýar-a, otpeçatka diýýärlermi, şu otpeçatka alyp, aňyrda hem otpeçatka alyp, soň pasportyňy alyp gitmeli. Otpeçatkasy käbiriňki çykýar-da, bir gezekde çykýar, käbiriňki çykan ýog-a, bilýäň-ä o problemalary. Şu bir gezek çykmasa hem dedi yzyna iber erte gelip alsyn pasportyny diýdi. Gara nähili jogabyna gara indi bu adamyň saňa bize şo spesialny hemme kime ýamanlyk etmek üçin şon ýaly diýýä. Göz öňüne getir şu aýalyň aýdan gepi ýakan ýok oňa yzyny başga geplep bilen ýok sebäbi hemme adamyň adamlaryň içinde aýtdy-da ol soragy berdi. Geplemäge gep tapyp bilmedi şony ultimat edip şola şu adamlara ýamanlyk etdi şo ýerde. Otpeçatka dedi bir gezek çykmasa boldy dedi yzyna iber erte gelsin ýene bir dedi ýene bir gezek diýdi. Ine seret nähili. Birinjidenä bizerde bir bary ýogy bolsa bir näçe million halk bar. Bellisi ýok statistikam ýok onda 4 million bolma 5 millionmy näçe million aza. Onça adam ýoga şu jide. Bir iki-üç sany akoşka açyp şu jide oçuram bolmaly däl ebinde garanda bizerde. Dogrymy? Oçur bolmaly däl. Şu ýerde şon ýaly oçur gördüňmi Umida hanym? Şu ýerde mine bizler alýasa bir oturma izin. Nemesini alýas şu ýeriniň nämesini, dokumentini alýas. Gidýäs, tabşyrýas, muny ýaly oçur göremiz ýok. Ine biziň ýagdaý şuny ýaly ýamanam gruby gepleşýärler adamlar bilen. E şondan soň başga adamlaram e, köp uçurda duran ekenler, daň bilen 6-da gelenem bar eken, e, daň bilen 7-de gelenem bar eken, olara haly uçur, olar soň gygyryşyp gitdiler. Adamlar biraz seslendi-de aňyrda. Çagalar bar, olaram gygyryp başlady, näme bizere beýle yssyda durmalymy, näçe wagta çenli durmaly, näme üçin muny köp uzaga çekýäňiz diýip, her kim bir gep geplep başlady şondan soň. Ine, biz pasport almagyňam ýagdaýy ine şuny ýaly bir arkaýyn gidip, bir hiç kim ýok, wagty ýok. Doly, adam doly. Şuny ýaly ýagdaý pasportyň ýagdaýy ýa. Kyn, ýamanam kyn. Pasport almak. Soň bilemok, men gaýtdym, soň näme boldy, bilemok. Häzir nähili ýagdaýda, indi ýöne häzir soň men gaýtjak wagtymda men şu ýerdäki oturanlardan eşitdim, şu başlyga girip, priýomyna girip, e, talon alyp ýörenlerem bar diýdiler. Bärden bararlar. Meselem, oturma izini, çalışma izini bolanlar bar, Kiprde işleýärler. Şolar Indi şolar bara köpüsem şu daşary ýurtdan gelenler bar. Şu köpüsi şu başlyga ondayam oçur dogly. Giden oçur ondayam. 500 600 oçur bar. Gözüne getir. Oçura duradylar. Başlyga girmek üçin. Indi şu başlyga girmek üçin nämesi sebebi öň pully ta talon almak üçin pul berýärdiler. Az indi şu e, talona e, al e, talony başlyğa giresen oturma iziniň, çalışma iziniň bolsa sana şu talon başlyğa girensoň şu talony besplatny beren, besplatny tabşyrýar. Olam indi çykýar 30-35 günde çykan soň ondan soň sende ýene aşykka tapýarlardan içki pasportyňy iziňe berýärler. Sende bir dokumentiň problemasy bar, şu öňki tabşyran akoşkaňa bar diýerlerem bar. Şony ýaly edip duranlaram bar şu ýerde işçileri. Göz öňüne getir, ol bir aý garaşýar adam o pasportyna. Ine besplatnysynyň inem oýuny nähili adamlara nähili oýun goýup gezýär. Öň tabşyran ýadyňda bolsa tabşyrsaň a bir sany nokat bolsa hem yzyna iberetdiler dogrymy? Hazir alyp durarlar da hemmesiniň dokumentini bir ýana. Ýöne gelensoň pasporty e, zat çykýar-da, kemçilikli gelýär, şonuň üçin hem yzyna berip durarlar. Ine bu ýagdaýam bar. Gözüm bilen şu ýerde gördüm. Şu güni. Ine pasportyň ýagdaýy şeýle. Diňe problema. Seniň öňe problema ullakan edip goýarlar. Böwet edip duranda hemme ýerde hemmesi özleri. Şuny ýaly ýagdaýlar Umida hanym. Tamam. Sag boluň. Bärde ine ýaňy aýtdyňyz-a, baryp toplanan adamlara, oçura duran adamlara göbek göbek gülleýärler dediňiz. Aslynda şu döwlet işlerinde işleýän adamlar halkyň hakyna tutulan adamlar. Şu halkyň hakyna şu kürsüde oturýarlar. Ýöne halk bilen nähili gürleşýärler? Şunuň ýaly edip üstüne näme edip göbek gürläp bagyryp çagyrýarlar. Aslynda hiç şunuň ýaly etmäge haklary ýok olaryň. Çünki olar halkyň hyzmatkäri. Halka hyzmat etmek üçin şu kürsüde oturanlar. Soňam ýaňy aýtdyňyz-a, Türkiýede görýäňmi şunuň ýaly zatlary diýip, Türkiýede şunuň ýaly oçurlar barmy diýip. Aslynda türk şunuň ýaly döwlet iş ýerlerine baran wagty görmeýäris, görmedik. Ýöne Türkiýede Türkmenistanyň konsulsyna, konsulstwasyna baran wagtymyz aýny şu bir şu Türkmenistanyň içinde nähili bolsa, Türkiýäniň Türkiýede türkmen konsulymyzda hem şunuň ýaly şu rejimi ýa-da şu sistemany alyp barýarlar. Şunuň ýaly spisok elinde kagyz oçura durmaly, şunuň ýaly günüň aşagynda durmaly, oçura basa-basa etmeli. Şu bir zat. Ýagny bu bilmeýän bizeniň ýagny halkymyzdanmy bilmeýän bolmasa Türkiýedesiňiz ýagny muň ýaly edip basa-basa etmäge zat etmäge gerek ýok ýöne bizeniňki nähili ýa şu döwlet iş ýerinde oturanlar ýa spesialno şunuň ýaly edýärler her zatdan bir ýaňy aýdyşyňyz ýaly bir bahana tapyp harpyndan pasportyň her zatyndan bahana edip bular näme pul almakyň bir ýoly. Pul işlemegiň ýoly diýip düşünýän men. Başga hiç zat däl. Adamlar spesialno şuň ýaly panika girgizip, şuň ýaly ýalňyşlyklar özleri ýalňyşlyklara edip näme dokumenti ýalňyş näme harp ýalňyş zat ýalňyş edip spesialno adamlary gatnadyp gatnadyp iň soňunda bizar bolýarlar. Şu pul berin-de şular oňarsyn men kellemi agyrtmaýyn. Şuň ýaly oçurra durup bärde basa-basa girmeýin dep adamlar soň näme edýärler? Pul berýärler. We ony spesialno şuň ýaly edip getirýärler, şu pul berme ýoluna getirýärler. Indi başga goşjak zadyňyz bar bolsa aýdyp geçseňiz, bolmasa hem jemleli söz beriň. Bir hal näme ýurt içindekilere, ýurtuň daşyndakylara, ildeşlerimize ýüzlenjek zadyňyz bar bolsa ýüzlenseňiz, ýöne biraz kysyr, kysarak bolsa, çünki gaty uzady gepleşigimiz. Umyda hanym şu ýerde men watandaşlara bir iki sany sözüm bar aýtmaga. Şu hemme zat watandaşlar biziň özümiziň elimizde. Biz şu döwlet diýýäs, döwletem biziň özümiz. Döwlet bar ýerde halk bar, halkyň bar ýerinde millet bar. Biz hemmämiz bir türkmen, hemmämiz bir ullakan bir döwlet. Biz özümiziň öýümize özçe ýaňyam belli aýdyp geçdim, ýenem belläp geçjek. Her kim öz maşgalasyna, öz çagasyna eýe dursa, öz öýüne, ine şol seniň döwletiň, şo seniň watanyň, şo seniň ýurduň, şo seniň topragyň diýip pikir edýän. Ine şo zatlary biz ýitirmeli däl. Biz şu zatlara esasanam biz iň önemlisi biz öz çagalarymyza eýe durmaly. Öz çagalarymyzyň ýanynda durmaly. Biz öz çagalarymyzyň ýanynda dursak, mert dursak, ýene biziň halkymyz zähmetsöýer halk. Biz zähmetimiziň öz kadrymyzy özümiz bilmeli. Şu kadyr gymmaty özümiz bilsek, bize hem hemme kim şu hökümetdeki oturalaram bizere zat edip biler şolar. Kadrymyzy bildirip bileris biz şolara edip bilsek şo zady etmeli biz esasyna garanda biz şoň borçlubuz. Eliňize alyň konstitusiýa bar okaň şo konstitusiýa kim üçin çykan şol. Konstitusiýanyň öňünde hemme kim borçly ministrinden aşagyna çenli hemme kim şo konstitusiýanyň öňünde borçly şo borçy şo wezipeni hemmemiz ýerine ýetirmeli. Men ýene diýýän, biz çagamyzyň hakyna biz girýäs ene-atalar. Biz hakyna girmäli, girdik uje biz. Şony biz wagtynda şu çagamyzyň ýanyna gidip eýe çykmaly. Bele, bir sany, iki sany, on sany, 40 sany, 50 sany, 100 sany, 1000 sany bilen bolan ýok bu zatlar. Hemme kim etmeli. Bu zatlary hemme kimiň borjy. Lýuboý türkmen dep elinde pasporty bolsa, Şo türkmeniň borjy bu. Özüniň çagalaryna eýe çykmak borjy bar. Öz çagaňyza eýe çyksaňyz, öz ýurduňyza eýe çykan ýaly bolýaňyz dep düşünýän. Öz öýüňize eýe çyksaňyz, öz ýurduňyza hem eýe çykýan. Bu biz şu şuradaki edýän hyzmatymyzy Türkmenistanda edip, iki elimizi bilimize tutsak, biziň öňümizde döwem durubilmez. Halkyň güýji, siliň güýji diýýärler. Siz köp o zatlary düşünýändiriňiz, köpüňizem akyllylaryňyzam bar, bilimlileriňizem bar, ýöne oýun oýnajak bolýaňyz, o oýny siz bize edeňizok, özüňize edipsiz. Erte bir gün serano çagalar, nesiller, akylly nesiller köpelip oturan, dünýä üýtgäp oturan 21-nji asyr. Siz nähili gömseňizem çagalaryňyz üstüňizi açar. Nesil dowam edýär neslimizi. Şonuň üçin akyllanmaly, düşünmeli. Ýurda gidip öz çagalarymyza eýe durmaly. Ine meniň aýtjaklarym şulardan ybarat. Mira hanym. Dogry belläp geçdiňiz. Şurada gaty gyzykly zat aýtdyňyzda, bilimli adamlar bar dediňiz. Bize mesele ine köp gepleşiklerimiz bolýada Ýagny gündeme her hili Türkmenistanyň ýagny meselesiz bir nämesi ýok. Hemme zat mesele, hemme zat näme bolup duran da, tema bolup duran. Şulary orta çykaryp aýdýas, şulary gündeme getirýäs, şularyň üstünde gürrüňdeşlik geçirýäs-de. Bizler bir bilim alamyz ýok, meselem bir bilim adamy däl bizler. Ýöne bizler şu zatlary çykyp aýdýas. Ýöne bilim adamlary Bu zatlary bilýän adamlar, syýasetden düşünen adamlar, nirde bu adamlar? Näme üçin çykyp şu bizleriň aýdýan zatlarymyzy çykyp aýtmaýarlar? Bizler bolýa aýdýas gördügimizi, bildigimizi, ýaşanymyzy, durmuşda ýagny durmuşymyzda geçiren bolan zatlary aýdýas. Ýöne bilim adamlary bar, syýasatdan düşünen adamlar bar. Ýagny Türkmenistanyň resurslaryny bilýän adamlar bar, baýlyklaryny bilýän adamlar bar, statistikasyny bilýän adamlar bar. Bu zatlary näme üçin çykyp aýtmaýarlar? Ine meniňem iň soň sözüm şu ýagny halkym ildeşlerimize ýüzlenýän. Nirde bu bilim adamlary? Näme üçin bizler çykyp aýtmaly bu zatlary? Näme üçin bilim adamlary çykyp ine žurnalistler bar. Žurnalist biz diýerler. Kanyşnym goşa dyrnak içinde Türkmenistanyň žurnalistleri. Madem žurnalist bolsaňyz bu zatlary näme üçin Türkmenistanyň içinde ýurt Türkmenistan ýurtumyza gidip gelen ildeşimizden eşidýäs. Siz näme üçin aýtmaýaňyz ýurtuň içinde bolup duran zatlar. Indi Fatma hanym köp köp sag boluň ýurtuň içindäki ildeşlerimiziň sesi bolduňyz. Türkmenistanyň ene içine köpden gidip bilmeýän ildeşlerimiziň ýurtumyzy görüp bilmeýän ildeşlerimiziň sesi bolduňyz. Bärdine çagalaryny köpden görüp bilmeýän çagasyna zar bolup ýörýän enelerimiziň sesi bolduňyz. Köp köp sag boluň geleniňiz üçin. Minnetdar size. Ildeşler sizem sag boluň. Ýene indiki gepleşikde görüşeris.